الرحمن الرحيم حامدا ومصليا أما بعد. عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يقول الله جل ذكره: أخرجوا من النار من ذكرني يوما أو خافني في مقام. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. مشكاة شريف باب البكاء والخوف برواية ترمزي. حضرتي أنس رضي الله عنه دن رواية بلير ولر نبي كريم صلى الله عليه وسلم دن رواية باتيرلر قال: أيتي پیغمبر لمز يقول الله جل ذكره حضرتي الله تبارك وتعالى أيتير: أخرجوا من النار çıkarın sizler dozaxtan men zekereni yevmen ol şahsini ki yad edenim olsa şol şahtın ödü meni bir gün beste ömrünün içinde bir gün menin zikrime ayden insanım olsa hem şunu dozaxtan çıkarın deyip Allah tebarek ve teala şul ferman sadır ettirirken ev khafani fi maqamin çıkarın sizler dozaxtan ol şahsi ki xavf edenim olsa şol şahtın ödü meninden bir makamda beste ömrünün içinde tenha bir merhale bir makamda sırf menden xavf eden cihatinden bir gunadan özün saklan olsa şol insanı hem dozaxtan çıkarın deyip Allah tebarek ve teala kıyamet günü melaikelerine şol ferman sadır edecek. Hazreti Allah tebarek ve teala insani iki cüzden bina eden hemişin hem ayetiyorum: bir cüz cisim, ikilenci cüz ruh. Cismin özi be menzile-i mekan, ruhun özi be menzile-i mekin. Yani mekan cayga itlağa ediyorum, mekin şol cayın içinde kararlı geçet. Goyan ki cismin özi ruhga bir gılap, bir qab, bir zarp oluyor ekan. Allah tebarek ve teala cism ve ruh ikisinden mürekkep edip Hazreti insanı halk etti. Allah tebarek ve teala şol insana bir amanetin tabşiranti ki şol amanetin cümlesinden insanın cismi ruhu hem şamil. Şecahatten bizlerin cismimiz hem bizlerin ruhumuz hem Hudavan taraftan bizlerge amanet. Hem çınan amanet bolýan narsany emin insan sahih ve salamat saklamaklyk şunun zimmedarlygy bolýar. Şol emin insan şoňa mesul bolýar ki şonu harap etmän, şonu zaýa etmän. Her vakti ki maliki mutalibe eden vaktinde şuna hiç bir hıyanet etmän festabşırmaklyk şol eminin zimmedarlygy bolýar. Onda cism we ruh hem bizlerin elimizde amanet bolsa, bizlerin hem zimmedarlygymyz şol ki şol cism we ruhun ikisinin hem zaruriyatyny bizler pürra etip gelmek bizlerin zimmedarlygymyz bolýar. Ol cismin hem özüň gyzasy bar, ruhun hem özüň gyzasy bar. Şu cihetten hemçinan eger bir insan vaktinde cismin gızasyny eger yetirmese şol cismin özi zaif we natawan bolýar. Hatta inki kançaha wagtlap onun gızasyny gaýtarylsa ol cismin özi ölýär. Aynı şekil ruhun hem özüniň gızasy bolmaly. Ruhun hem eger gızasyny bir insanyň vaktinde yetirmese ol ruhun özi zaif bolup hatta inki ahir merhelesi onun üstüne mowt gelýär. Çünkü Allah tebarek ve teala insanyň cismini haktan, tofurdan, yerden halk edenti. Allah tebarek ve teala ol cismin zaruriyatyny hem yerden peýda etýär. Şu cihetden bizlerin cismimiziň zaruriyaty ki ilyon, içilyon, giyilyon zatlaryň hemmesiniň peýdaşy yerden bolýar. Emma ruh, munyň özi Allah tebarek ve teala muny asmandan, yani muny feleki we asmani arşdan Hudawandy mutabyn halk eden. Qulir ruhu min emri rabbi. Kur'an-ı Fak'tan Hudawandan şekli getiriyor. Şu cihetten ruhun gıdası hem felaki bolýar ekan. Muny hem Allah tebarek ve teala baladan uzatýar. O ruhun gıdası näme ekeni? Ruhun gıdası Allah tebarek ve teala'nın zikri bolýar. Şu cihetten kança miqdary ki biz sizler Allah tebarek ve teala'nın zikrini köpetsek, şol endäde bizlerin ruhumyzyň da takwiýat, kuwwet we tawanaýlyk oňa ziyada bolýar ekan. Kança miqdary ki bizler Allah'ın zikrinden gafil bolsak şol endäde ruhumuz zaif we bijan bolýar ekan. Şonuň üçin her bir insanyň öz ruhyny sahih we salamat saklamaklyk üçin
ol insanga Allah tebarek ve teala zikrini etmeklik gayet zarur eken. Hemçinan cismimizi sahih ve selamet saklamaklık için vaktinde onun zarureti xorakını vermeklik üllerine edilmeler lazımdı. Şunun için Allah tebarek ve teala ruhu her kança qavi saklamaklık için Kur'an-ı Fak'ın mutadit makamında öz zikrini köp etmekliğe bildirir hüküm sadır ediyor. Ya eyyühellezine amenu zikrullaha zikran kesira. O şekilde insanlara ki iman getirdinizler, zikredinizler Allah tebarek ve teala'nın köp zikir. Yani Hudavand-ı Mutaal'ın zikrini has köp edin deyip, Hudavand-ı Mutaal bildirir hüküm ediyor. Şunun için Allah tebarek ve teala'nın zikri insanın kıyametine, nicatına bahis oluyor. Ruhi, sıhhat ve salamette saklamaklığa iki zat zarur. Biri zikr, biri khawf. Ki Allah tebarek ve teala'dan khawf eden cihetinden insanın ruhuna tesfiye ve tezkiye geliyor. Allah tebarek ve teala'nın zikrini köp eden cihetinden insanın ruhuna takviye ve tevanaylık ziyade geliyor. Allah tebarek ve teala'nın zikrinin fawaidu, akibetu encamşul endaz ziyade fadaştı ziyade oluyor ki hemşinan ulamalar beyan ediyor. Kıyametin muhtelif ayetleri var. Şunun bir adını Kur'an-ı Fak'ta yevmul hasret deyip Allah tebarek ve teala Kur'an'da itlak ediyor. Ki ve enzirhum yevmul hasret. Merdimlere khawf et ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem korkuz hasretli günden. Hasretli günden matlab neymiş o kıyamet günü oluyor. Hasret Fusaymanu efsusu nedametka aydiliyor. Kıyametin öyle müşriku, kafiru, munafiku, fasiku, bed'amal insanlara hasret bulmaklarına vakı gep. Mümin muttaki ferhizgar insanların o dünyada edin amalların fadaşını alıp oturanını görüp olar khamaha hasretu efsus etmeli. Emma yevmel hasretini mutlak zikredildi. Ol muttaki ve ferhizgar ve mümin insanlara kıyametin ve nacib yevmel hasret oluyor deyse ulamalar bunun vecini beyan ediyor ki Allah tebarek ve teala şol mümin muttaki insanların dünyada eden yaxşı amallar cihetinden, dünyada eden zikr ve ezkarlar cihetinden bir miktar fadaştu ücreyi ki ona veriyor, şol ücreleri görüp onun adı näme cihetten şol zikri ki bunun için insana hiçbir teklif yoktu. Ne onun bile insanın işi bent buluyor. Ne onun bile insanın beyni ağrıyor, ne onun bile insanın ayağı ağrıyor, ne onun için yine bir yere hareket etmekle zaruret oluyor. Hiçbir müşkülat yok. Ha onun dik durup zikret, yürüyüp zikret, oturup zikret, yatıp zikret. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ رَبَّنَا مَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا Allah tebarek ve teala kamyap insanlar şu şekilde invanda bir hitap ediyor. Şunun için zikr sul endada bir asan amal bunu ne mecahetten etmendir deyip ana kıyamet günü muttaki ferhizgar insanların hasreti ve pişmanlığı başına buluyor. Şu cihetten insanın o da bayat Allah tebarek ve teala'nın zikrini xeyli köp etmesi gerek. Qaran zikri qalil için qancha bir fadaşlı in'am var. Hadis-i mübarekede Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? O davanda mutal kıyametin aytmal diyor ki menin bir bendam yevmi veladetinden yevmi vefatınaça bir gün eğer menin zikrimi eden olsa hem şunu dodaktan çıkarın diyor. Ya şunun şekilde bir makamida onun adı menin azamatımdan khawf eden cihetinden bir günahdan öğünü saklanım olsa hem şunu dodaktan çıkarın deyip Allah tebarek ve teala söylüyor. Beste şul tavil ömrün içinde bir mertebe zikir, bir mertebe Allah'dan khawf etmekin şul endada azamatı eğer yukarı olsa onda devamda zikrin kança ha onun adı azamatı ziyade olur. Ana şunun için muttaki ve ferhizgar Müslüman insanlar şul zikirden hali vaktimiz näme cihetten ötkörüpdir deyip şuna hasret etmeli. Emma hasretini bul fikirde hem etmen ki ol insanın adı şul uhravi zindagiliginden naraz olup hasret edilmesi o şekilde der. Hasret iki kısım oluyor. Bir hasret buluyor ki insan şu haletinden naraz. Ki bu şekilde zindegilik bana münasip değil. Men mundaqatı teklifte ve eziyette, men munda narahat. Ana bu şekilde cihetten insana hasret geliyor. İkinci kısım hasret buluyor ki ol hasretin adı insanın bir endekterin eden amalının mukabiline verilen ücre ve fadaştan hicalet ve şermisar bulup hasret ediyor. Ki mesela qaysı bir
rafiqu tanış insanların o sizlerin ka geliyor. Gelen vaktinde ol endada onun uğrunu hem bulamı diyor. Buna içinden istikbal edeniz yok. Mihmandarlığını nevasını ol endada ziyade edeniz yok. Bir muqtar germu nermli ki onun bunu elmelte ol endada gerimlerlik muamele onun da edeniz yok. Sırf o sırf bir serserakayı mihmandarlığı edip ulup koyuverdinizler. Ama ol endada izzet ve kadru arz ziyade vermedinizler. Bir vakti yolunuz düşüp onun mıntıkasına sizler vardınızlar. Vakti ki onqa bardınızlar, ya devalı şekilli bir yüzley ötayı bir tanışaşı yerde hem bartip ona bardınızlar. Ona barsınızlar, ol sul endada bir sizleri gerim istikbar etti. Sizin geliyorsunuz hep cida, onun oğlu muhtepitleri, olamarar başkaları senin alnı davet istikbarına koydu. Sana katı mihmandarlık etti, katı izzet ve kadru arz verdi. Kıymeti tuhfa ve tahaipler beni seni de vaziş etti. Anamının şul edna terin bir eden suluğun mukabilinde şul enda senin bir yaxşı suluğu eden cihetinden sen katı şu vakti şermsar ve hıcalatta buluyorsun. Şu vakti hasret ediyorsun ki bu şekilde bir arzışlı insan varsa baran vaktinde men näme cihetini gerim istikbar etmendim. Men katımına baran vaktinde soğuk sıra darıydım. Keşke bu şekilde etmedik bolsam deyip insanın öyle onun eden inamı ihsanatını görüp insan şu vakti hasret ediyor. Ana cenneti insanların hem cennete varandan soň etjek hasratları şol ikilenji kısım hasrat bolmaly. Ki cennete barıp beriliyor inamattan naraz bolup hasret etmiyor. Belki şol dünyada bir azıcık eden amalın için Allah tebarek ve teala'nın cida bir ziyade bir inamatu ihsanatından insan hicaretde ve şermende bolup insanın hasret etmeli ki Hudavand Mutal şol endada kaderdan bolsa näme cihetten Allah'ın zikrini bile dünyada köp etmendir. Şu cihetten şul hasratın onun adı Cibrani Allah tebarek ve teala bilisleri şiplin halat hayatımızda berip koyan. Bizler eğer şul hasratga bais bolmalıysa her lahzada Allah tebarek ve teala'nın zikrini etsek edip biliyoruz. Muraqabı bilen, vukufi kalbi bilen, zikri lisani bilen, durud bilen her halatlaydaki bizler eğer zibani zikretsek ol zikri etmeklik fırsat bizlerge nasip bolup duran şu vaqtda. Şunun için Hudavanım talat diyor, "Ahricu minen nar men zekerini yevmen." Elbette muhaddisin hazretler bu hadis-i mübarekanın zımnında şul şerti koyuyor ki bir insani ki ömrünün içinde Allah tebarek ve teala zikrediyor ya bir insani ki ömrünün içinde bir makamida Allah tebarek ve teala havf eden şul insanın adı dünyadan giden vaktinde o insanın iman ve selamet kalbinde bar bolsa şu vaqtda o insanın kıyametin nicatına şol bir gün zikri ya bir makamki havfi onun derdine diyorken. Emma bi iman eğer giden bolsa ol zikrin hiç nämesi yok, faydası yok. Şunun için Mirqat şerh Mishkat bunun tahtında aytıyor ki bi şerti kavnihi mu'minen muhlisan. Ki münafık olmasın diyor. Allah tebarek ve teala'nın zikrinin azamatının barasında Hazreti Süleyman aleyhissalatu vesselam'ın vakıasını kitaplarda naklediliyor. Hazreti Süleyman aleyhissalatu vesselam Allah tebarek ve teala bunu cida inamatlar bilen nevaziş edenti. Bular öyle hem peygamberti hem padişahı. Şular yana padişahı ki beste yerin yüzüne buların hükümranlığı seltaneti yürüyordu. Şark ve garb, cunub ve şimal. Tenha insan tabakanın üstüne bunun hükmü yürüyor olsa o şekilde hem der. Belki tamamı mahlukatın üstüne buların seltaneti hükmü yürüyordu. Hatta inki hava hem buların ihtiyarında Allah tebarek ve teala koyundu. Allah tebarek ve teala Hazreti Süleyman aleyhissalatu vesselam'a bir kettiken azim taht berenti ki ol tahtın üstünde bir zamanda naçeme hamun nefer oturup biliyordu. Şul ende bir kettiken taht Hudavand Mutal Hazreti Süleyman aleyhissalatu vesselam berenti. Ol tahtın üstündeki çöküler ve mizler onun atılla kumuştan murassa bilen kıymeti çöküler ve mizler onun üstünde vardı. Hazreti Süleyman aleyhissalatu vesselam'ın adı vakti ki qaysı bir yere gitmekçi bolan vaktında qancha neferi ki gaptında alıp gitmekçi bolsa hemmesini şol tahtın üstünde oturtuyordu. Ki vazirleri bolsun, vekilleri bolsun, şunun şekilde müşavirleri bolsun, başka dostu, ahbabu, ahli familleri bolsun, hemmesini getirip şol tahtın üstünde oturtuyordu. Sen havaga hükümet diyordu ki meni falan mıntıka alıp git. Qaysı mıntıkayı ki alıp gidecek bolsa havanın adı geliyor, tahtı yukarı götürüyordu. Şol tahtın üstünde havanın adı yaman surat bilen onu menzili maksadına eltip düşürüyordu. Hemçinan Kur'an-ı Fak'ta ol havayı ki Hazreti Süleyman aleyhissalatu vesselam'ı suratlık bilen maşriq ve mağribu, cunub ve şimalga alıp gidiyor.
Onun arasında Kur'an hakta Hudaýyň mutala etýär. "Wa li Suleyman ar-riha guduha şehru we rawahuha şehr." Allah tebarek ve taala diyor ki biz musahhar ettik diyor Hazret Süleyman aleyhissalatu vesselam'a şemalni. Ol şemalın ertir wagtyndaky raftary bir aylyk, peşin wagtyndaky raftary hem bir aylyk. Matlab näme? Goýan ki bir gün diýdiň içinde şol şemalın suraty şol endazy ki dünýäniň ýüzüniň tez raftar terin ulagy 2 ay mesafa müddetiniň içinde kança fersah we menzil ýeri eger safar etýän bolsa, şol hawanyň özi bir günde şonda ýerken safar etýär eken. Ana şöyle şol hawany musakhar edip Hazrat Süleyman aleyhissalatu vesselam şol taxtyň üstünde rawan bolýardy. Wagty ki şol taxtyň üstünde gaýtar menzilge safar eden wagtynda Hazrat Süleyman aleyhissalatu vesselam kellelerini aşağı ham edip Allah tebarek ve taala zikrine masruf bolýardy. Şol ahde Hazrat Süleyman aleyhissalatu vesselam özi hiç zikirden olmadı, gafil değildi. Ki şair şiirinde aytıyor, zikri Huda me her dem rehna, sabke beske baat nehi, khahiş nefsi bejti rehna, sabke beske baat nehi. Allah tebarek ve Taala'nın zikrinde hemişe devam etmeklik hemmenin takatında değil. Onun için ciddi cehd ve mücahideye zaruret oluyor. Khahişat-ı nefsten saklanıp gelmeklik hemmenin takatı tevalinde değil. Muňa hem müjahidege zaruret bolýar. Onu köş etmeklige zaruret bolýar. Hulasy kelam Hazrat Süleyman aleyhissalatu vesselam hawada bolsun, ýerde bolsun, hemişe Allah tebarek ve taala zikrine masrufdy. Şonuň üçin biz sizler hem sünnet-i Süleymaniýany zinde etmeklik üçin her wagtdy ki Allah tebarek ve taala teýyara safaryny, hawaý safaryny bildirgen nasip eden wagtynda baýat şol teýyaranyň içinde hem bizler kerdenmede aşağı hem edip Allah tebarek ve taala zikrine masruf bolmakly gaty biz sizlerge zarur. Elhamdülillah şükrüne imaret hükümet gelmekle bilen onun wadi hawaii safarlaryň wadi hem hili sahulat bolan emma awwalky rejimde teýyarada safar eden wagtynda juda hatratty. Näme üçin hatarda? Ki ol teýyaranyň içinde muazzaf we nekarwalaryň wadi hemmesi gyz. Ol gyzlaryň wadi hem araýyş edip gelen. Juda ölen timalar botyr. Ondan soň hem gelip sen alkyňa diýilýär, çi ijtihadary. Näme hoşetýär? Näme etjek? İyimeklik, içmeklik hem yerden tapılıyor. Senin başka hiç haşatım yok diyemezse başka çare yok da yapılandır. Ana şu şekilde insanı fitneye müptela ediliyor. Şu havadayı ki insanın her tarafından canı hem hatırada. Şunlar yani halatta insanı şekilde günaha müptela etmeklik bu şekilde neyatır esbabı mücahit koyun. Elhamdülillah şükürler o şekilde zatlardan insan saklanıyor. Hulasa kelam ana şu halatta hem insanın fitneden saklanmaklığı için insanyga yegane rahy ilaç nämekene insanyň şol pydada oturan ýerinde öwdi kellesini aşağı ham edip Allah tebarek ve taala zikrine masruf bolmaklyk insanyga rahy nejat berýär. Wagty ki şol makamda birisler Allah tebarek ve taala zikrine masruf bolsa kıyamet günü insanyň ýaxşy amallaryna gawah bolan jaýlaryň we mintykalaryň gawah bolsa, meselen mescitlerge gawah bolsa, sereklerge gawah bolsa, şonuň şekilde meýdany jihatlary ki Allah'ın zikrine men şu ýerde eden temajidin ol gawah bolsa, ýa şonuň şekilde üýleriňiz bu şekilde cariyetlere ya bazıları değil ki okulun duarı okuyun vaktinde şol sizlere gavah boldy ki men zikredin de ana şu wagtda zaman asmandaki havalar hem sizlere gavah boldy ki ey Allah mana şu havada duran ýerinde hem şol benden men zikredin edip diýen wagtynda insana kança bir o wagtda bir iftihar bolar. Şonuň üçin şu wagtda zaman hem insan baýat Allah tebarek ve taala zikrine ziyada etmeli. Hem şunan Hazrat Süleyman zikret ýördi. Hop her surat Hazrat Süleyman aleyhissalatu vesselam kellesini ham edip onuň Allah tebarek ve taala zikrine masrufdy. Hazrat Süleyman aleyhissalatu vesselam şu wagtda barýan wagtynda gaýsy bir ummatynyň o ýerden duran ýerinden Hazrat Süleyman aleyhissalatu vesselamyň şol şahana raftaryny nazar etdi. Juda Hazrat Süleyman barşy onuň debdebe we siýaset bilen juda bir ulakan taht, onuň üstünde wezir wekiller, ol taxtyň we qism jawahirat we lalu şunun şekilde onun adı tıllahu tengeleri murassa'u muzayyen aylandırılan bir ümmetinin ödü görüp onun adı cida taaccüb edip aytti ki kançaha muqtar umda ni'met umda seltenetu mülki ki Allah tebarek ve teala Ali Davud'a beren cida bir ulakan makam ana onun adı görüp onun adı verdi. Kança subhanallah Hudaýyň kança şan ve şöwket kança hökümet we seltenet we ihtiyarat Ali Davud'a Allah tebarek ve teala beripdir diýip şu gepi onuň özi oturan ýerde aýtdy. Allah tebarek ve teala hawaryň tawassuty bilen goýan ki hawanyň özi telefonuň wazifasini enjam berdi. Şonuň tawassuty bilen şol ahlada
ol ümmetinin aydan gepini Hazret Süleyman Aleyhissalatu vesselam'ın kulağına getirdi. Hazret Süleyman Aleyhissalatu vesselam şu vaqtda aytdi ki: "La tasbihatun wahidatun hayrun mimma utiya alu Davud'a." Birce tesbih, bir mertebe subhanallah deyip aytmaklygyň sen şol oturan yerinde Allah tebarek ve teala şol debdebe we selteneti we hökümeti şany şöwketi ki Ali Davud Hudaýynda bolan mutaal beren şol dünýäde beste şol da Ali Davud'a berilen seltenet we paçalygyň hemmesinden senin bir mertebe subhanallah diýmekligiň behter diýip söýdi. Garaňda Allah tebarek ve teala'nın kançaha zikrini etmekligiň özi makam we mertebesi ýa-da. Hazret Süleyman Aleyhissalatu vesselam'ın seltenetinden hem bir mertebe subhanallah diýmekligiň makam we mertebesi ýa-da. Näme üçin? Seltenet we padişahlyk ahiretde insanyň nejatyna zamindir. Emma Allah tebarek ve teala'nın zikri insanyň nejatyna boljak, zamin boljak. Hadisde näme diýer? "Ahrijû minen nar men zekereni yawman." Allah tebarek ve teala ki çıkarın da ozaktan ol sahtiki meniň zikrimi bir günde edin bolsa hem diýip söýdiýär. İmam Halil ibn Ahmed meşhur imam nahw ulamalar bilýär ki onuň özi kütüb-i nahwlarda olaryň atlary hyry zikr edýär. Ki meşhur alim muarrih Basir Himsi rahimahullah'ın özi İmam Halil ibn Ahmed'in barasında bir wakia nakl etýär. Halil ibn Ahmed'in özi meşhur alim nahwty. Bular wagtiki dünýäden ruhsat boldy, öldi. Bir gece onuň özi Basir Himsi'niň özi onu düşünde gördü. Düşünde görüp ol Halil ibn Ahmed'e mulakat edip gaty olaryň dünýäden intikal edenine hasret izhar etdi. Ki ilmi işgalatlarymyzy ki dünýäde zindegilikde bildirge peş bolan wagtynda siziň alyňyza barıp ilmi işgalat bildirden hal bolýardy. Endi çünki siz bildiren alymyzdan gaýyp boldyňy gitdiňizler. Şu jätin ilmi işgalatyny hal etmeklik üçin bizler hyly tekalif muşakkata duçar bolýarys diýip munyň özi hasret we efsus etdi. İmam Halil ibn Ahmed'in özi jawabynda aýtdy ki, bu ilmi işgalatlary hal etmeklik ilmi nahwda onuň özi insan tahqiqi makam we mertebeler ele getirmekligiň hiç bir makamy çenden ol endada ulakan däl diýip söýdi. Näme jähetden diýen wagtynda wagtiki men hisab kitab üçin Allahyň huzuruna hazyr edilindim. Meniň nejatyma ol faaliň merfulygy mef'ulun mansublygy şunyň şekli mudaf ilayhiniň mejrurlygy we şekli zat manga baýys bolmat diýip söýdi. Belki meniň özüm şul wazifany ki köplik etýärdim subhanallahi velhamdulillahi ve la ilaha illallah wallahu akbar ve la hawla ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ana şul zikri köp etýärdim. Ana meniň bila hisab we kitap jennete barmaklygyma ana şul zikirler manga baýys boldy diýip söýdi. Şu jähetden zikr we tesbihatyň fazail we makam we mertebesi şul endada ziyada. Şonuň üçin Allah tebarek we taala öz zikrini hukmul Qur'an fakta eden wagtynda aýtdy ki: "Wa zikrullaha kesiran la'allakum tuflihun." Allahny sizler köp zikir edin, şaýat ki sizler kamyap bolarsyňyz ýani. Mevlana Rumi rahimahullah'ın aýy mübarekine mazmunu şol inanda beýan etdi ki: "Mu'mina zikri Huda bisyar goý, tabiyabi derdu alam abroy." Ey musulman, ey imandar insan, Allah tebarek ve teala zikrini has köp et diýär. Ta enki iki alamda hem sen abraýlyk taparyň ýani diýip söýler. İzzet we makam we mertebe taparyň ýani. Şu jähetden insan dünýäde hem ahiretde hem eger ba izzetinde gelik etmekçi bolsa, ol insanyň Allah tebarek ve teala zikrini gaty köp etmeli. Hazreti Urwa ibn Zubayr meşhur tabi'i büzürk kişi. Bularyň özi bir mertebe Velid ibn Yezid şonuň ziyaretine rawan bolýar. Hyly ikisiniň ortasynyň mesapasy uzak ekeni. Allah tebarek we taalaның zikrini etmekligiň lezzetini we onuň şirinliginiň barasynda bir wakia. Ehlullah hazratlary ki Allah tebarek we taalaның zikriniň kema hakkuhu lezzetini ihsas eden ol insanlar şol Beytul Hala baran wagtynda ki ol wagtda hem gaýry ihtiýari şekilde zabany zikrige jaryan etýär, olaryň dillerini diýişläp durýardy. Bir lahzaý ki olaryň şol Beytul Hala duran wagtynda olaryň Allah tebarek we taala zikrinden mahrum oturýar, juda şu halatynda hem olaryň gaty hasratda, peşeýmanlykda bolýar. Şonuň üçin Beytul Haladan çykan wagtynda olaryň gufranaka Allah'ın mağfiretini talep ettir. Ey bari Hudaýa, senin zikri lisanyňdan şul Beytul Halanyň içinde men gaflatda oturdum. Ey bari Hudaýa, şul gaflaty izindegiliň menden bagş et diýip olaryň aap edilýär eken. Şonuň üçin olaryň juda Allah tebarek we taala zikrine masrupdy Hazreti Urwa ibn Zubayr rahimahullah. Bular rawan boldy Velid ibn Yezid'in ziyaretine. Ýolda barýan wagtynda
bularning qaysi bir daşı teker edip bularning jida ayağı zahmi boldy. Jida yürümek bularga mushaqqat müşkilatga duçar boldy. Vaqtiki bularning şu enda müşkilat bolsa hem gaty tekalifler tahammül ve berdaşt edip yetişdi Velid ibn Yazid'in ziyaretine. Gördü ki Velid ibn Yazid'in öde bu biçaranın ayağı qatı zahmi bolupdyr. Şu wagtyň meşhur tebibu doktorlaryny alyna hazır etdi. Munyň bu zahmyny tedavi etdirmek üçin. Gördü ki munyň zahmyny doktorlaryň muayene edip görse munyň zahmy titanus alypdyr. Titanus yerin eczalarında bir rakam bir onun virüs, bir rakam bir mikrop bolýar ki, şol mikrobun adı eger insanyň zahmyna ornasa, şol zahm bolan jaý pakede kesip alyp taşlamasa, onun adı insanyň kalby sirat eden wagtynda insanyň mawty ölmekligine baýys bolýar. Şu jähetden bul biçaradan hem şu ýerde onun zahm bolanmada onu ýuwup, haýdyrujunup başga etmekle o şekilde esaba ýandy ýokdy. Onu şunun şekilde merhem edip başga pasma eden qetde hem ýandy ýokdy. Şol zahmi halatda onu toprak ulaşıprawan bolan jähetinden munyň bu zahmy titanus bolan eken. Şonuň üçin bul tabiplerimiz hökümetdi ki munyň baýat ayaň qata bolsa. Wagtiki ayaň qat etmekle üçin doktor tabiplerimiz amada boldy. Bihuşkun keraktetgüçe onuň dawalary onu mukabil istimal etmekçi bolan wagtynda ol Hazreti Urwa ibn Zubayr rahimahullah aýtdy ki men hergiz bihuş etmem diýip söýdi. Bihuş etmeseňiz hem sul qat etmekligiň teklifini men tahammül we berdaşt eder diýip söýdi. Näme jähetden diýen wagtynda aýtdy ki eger bihuş etseňiz şol lahzada men Allah tebaraka we taala zikrini gafil bolan diýip söýdi. Şonuň üçin her wagtki men aýama qat etmekle sizler aqdam etseňizler, şo wagtda habar berin ki men jida şoqudyk we Allah tebaraka we zikrine masruf bolan diýip söýdi. Allah tebaraka we zikriniň lezzeti bul qat aýa qat etmekligiň eziyetini onun teklifini basar diýip söýdi. Waqian ol zikrige masruf bol dakilin qat etdi, hiç onun üçin dady feryat hem etmedi. Şonuň üçin Allah tebaraka we taalanyň zikrini eger bir insanyň öz lezzetini derk eden wagtynda ol her kısım tekalif ve muşakkatlere insanın üstünden götürüyor. Hemçinin dünkü derste sizlere beyan edildi ki Hazreti Bilal radıyallahu ta'ala anhu kança onun adı şoku zevk bilen ahad zikretiyordu. Gerçi müşriklerin kança teklif ve eziyet ona veriyordu. Lekin şuna tahammül ediyordu. Näme jähetden zikri Hudawendiň lezzetini ol makul derk edendi. Hazreti Ali radıyallahu ta'ala anhu her wagtki jenglerde, cihatlarda zahmi bolan wagtynda şol zahmyny tedawi etjek bolsalar, ýaşym tikmekge zarurat bolan wagtynda biriniňde Allah tebaraka we taala huzuruna namaz durýar. Her wagtki namaz duran wagtynda ýa olaryň bedende çykman galan naýzarlar bolsa şonu şu wagtda togyr bolýardylar. Olar bileni hem ýokdy. Şol endaga Allah tebaraka we taala zikrini olar masrufdy. Şonuň üçin biz sizler hem Allah tebaraka we taalanyň eger zikriniň lezzetini ihsas etsek, onda meni gyza niýetde zikretmämiz gerek. Eger lezzetini bildir ihsas etmen ondan mahrum bolsak, onda men dawani yetdi bildir bayat men etmeli, enjam bermeli. Gerçi dawani insanyň tabiaty howeseden ýok, emma hows etmese hem ol insanyň o bayat, onuň özüni mualajat üçin dawani istimal etýär. Allah tebaraka we zikrini hem ruhi maradyny mualajat etmek üçin istimal etmek bildirge zerurek. Eklenji zady ki insanyň ruhyny tesbih etýär, ol näme howf. Aw khafani mi maqam hadisini eklenjide. Bir insanın adı bir makam ide menen hop eden bolsa Allah tebaraka we taala diýip onu hem dozakdan çykaryn diýerek. Şu jähetden Allah tebaraka we taaladan hop etmekliň jida makam mertebesi hili ziyada. Awliyaullah Allah tebaraka we taalanyň dostlary bir lahzay Allah tebaraka we taalanyň itaatini, zikrini we fikrini gafil bolmandyryp hem Allah tebaraka we taalanyň gorkusy hili ziyadaty. Hazreti Şeyh Abdülkadir Jilani rahimahullah'ın waqiasyny Mevlana Sa'di rahimahullah'ın wadi öz gülüstandan nakl etýär. Käýtýär ki Şeyh Abdülkadir Jilani rahimahullah'ny bir wagt merdinler görüpdir ki Hane-i Ka'ba ziyaret etmene bilen ekeni. Şu wagtda onuň Hane-i Ka'banyň girdi goşusynda o wagtda zaman şipillik şekilde Hane-i Ka'banyň etrafyny mermer daş ýazylanda. Şipillene ak daşlar ýazylan ki onuň yssyda hem soýukda hem bir rakam hawa bolýar. Her kança depany küýdüp duryn issy bolsa hem ol daşlaryň aýagy ýakymlça hawa onda bolýar. Ana o wagtda zaman bu şekilde ýakymly daşlar hem ýokdy. Jida issy gerim daşlar. Şular ýak maýda daşlaryň üstünde maňlaýny secde goýup Şeyh Abdülkadir Jilani rahimahullah'ın wadi şul endada Allah tebaraka we taala huzuruna onuň wadi aglap dar tezarru etýär ki ey bar Hudaýa meni öz qahr gazabyndan nejat ber. Öz afu dergülerimle bildir muamele et. Menim dünýädäki eden hata we günahlarymı özüň maaf et. Ahir şul endada ahir aglap
ahir merhada aytdı diyor ki ya Allah eger meni maaf etmän sen bana seza bermekçi eger bolsaň onda kıyamet günü bana seza berjek wagtynda menin gözümi kör et diýip Allah tebarek we taala sul derhasyn etdi diyor. Kıyamet günü men öz ustazlarymyň, öz dostlarymyň, akraba we hyýşlarymyň, awliya Allah'laryň huzurunda men olaryň aldyna azap görüp bir şermendelik meniň üstüme gelmeden menin gözümi kör et diýip söýdi diyor. Şolaryň aldyna huzur men gözüm görüp durmasyn diýip Allah tebarek we taala sul endada boranmady la tezarret diyor. Qaran Şeyh Abdülkadir Jilani rahimehullah Tajul Awliya Jida bir velillah buzurg kişi. Şol endada Allah tebarek ve taala hopy ziyada. Onda bilisizler hem bayat gaty korkmamız gerek. Hudawandyň taala ki wallahu ahaqqu an takhsha. Allah tebarek ve taala haqdara ki Hudawandyň bilen öktüre korksak. Bendege kudan hop etmekmiz derek Allah'tan bayat bilen öktüre korkmamız gerek. Allah'tan bir insanyň hop edip onuň gunahyny eger terk etse Hudawandyň taala jaýyby başyny cenneti buady eden. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Amma bir şahsy ki hop etse Perwerdigarın aldyna durup onuň dünýäge ýeşindigini hesap tap bermekligine, şonun ol insanlar hop etse we nahan nefsa an hawa, ö nefsini haşatynyň gaýtarsa fe innel cennete hiyel ma'wa, besbe taqiq cennet onuň jaýy budy baş diýip Allah tebarek we taala wa'da etýär. Şu jähetden insan ömrüniň içinde onuň wady bayat barha günahnyň mowqify nesip bolan wagtynda Allah tebarek we taala hopyny meddene alyp şol insanyň şol günahdan özmät saklamasy gerek. Kim üçin kitaplarda getiriyor Harun Reşid'in wakyasy ya padşah diýen wakyasy. Ki ol padşahnyň wady bir wagt üýüne barýar. Üýüne baran wagtynda aýaly namaz okyp oturýar. Ol padşahnyň aýalyna huwesy gitýär. Aýalyna huwesy gidip şol aýaly namaz okyp oturan wagtynda aýalyň arkasyna bir aýalyny gujaklýar. Soň aýalyň wady çünki namazy bozulýar. Munun ve iğne garap ernetiki heyde wazak ediyor. Menin namazım bozdum diýip söýüyordu. Baran bir mesele fiqhi şuly ki erkegiň wady aýalga eger şahwat bilen ya biduni şahwat onuň wady aýaly eldegerse namaz wagtynda aýalyň namazy derhal bozulýar. Emma aýalyň wady erkege eger namazy eldegeren wagtynda ol aýalyň wady şahwat bilen bolmasa ya erkegiň we şahwaty bolmasa o wagtda namaz bollanýar diýip şekli getirýär. Ana bu ýerde çünki erkek munatdy elde gördü belki gujaklady şu jähetden aýalyň namazy bozuldy. Sen men namazymy bozdurdun diýip muňa erne dawza hydyp hitap etdi. Ol äri padişah bol hem nazu nahrada ýaşap ýören şahs aýaldan ki bu şekilde dawza hydyň aýly gepleri eşitmeklik jida ona namunasip degdi. Şonuň üçin etdi ki eger men dawza hy bolsam sen 3 talak diýip söýdi. Gahar ýöşükli gep çykdy tagyndan. Indi 3 talak jida bir ahyry nok bolýardy. Muňa hiç bir rahy ruju ýok. Şu jähetden aýal hem mundan şu bada perdetmän aşyr etdi. Ki gahar ýerde bir gepiňiz barna çykdy lekin äriň wady hem muňa peşeýman boldy. Aýal hem peşeýman, är hem peşeýman, ikisini hem gözi ýaşdy. Anyndy eger men dawzahy bolsam sen 3 talak diýdi. Şol äriň wady dawzahy bolsa aýal 3 talak bolmaly, dawzahy bolmasa 3 talak der. Näme üçin 3 talak bolmakly onuň wady muallaq bir şert etdi. Indi äriň dawzahylygy ya dawzahy däliňi bu dünýäde bir insana malumdyr. Şu jähetden bol padşahyň wady Harun Reşid wallahu alam ya padşahy diýer. Munyň wady şu wagtda zamanyň meşhur jeýit ulamalaryny jemledi diýär. Ulamalaryny jemläp şol meseleni fiş etdi ki şol ene waka piş boldy. Indi sizlerden soralacağım şuly ki aýa men dawzahy bolup şol aýalym 3 talak bolarmy ya men dawzahy däl aýalym 3 talak dälmi? Şunu sizler halla. Qaysi alim aýdy bilýär ki sen dawzahy ya däldi. Hiç bir ahad ýeriň wagtyndagiliginde onuň jenneti ya dawzahylygyny garanti berip bilenýär. Şu jähetden ulamalar gaty perişan. Ahir padşahyň gaty bularga ahtaryýa berdi. Eger şol meseleni sizler hallamasaňyzlar, sizleriň hem ben barjykjaňyz bendihana diýip söýdi. Ustazlar gaty perişan. Şu wagtda zaman Imam Azam Ebu Hanife rahimehullah maýdyjyk oglan ekeni, munyň wady Nurani Qaida ýaşynyň şekilli heftiýek Qur'an fakyň ahyryň paralaryny ustadyň alyny okuyýar eken. Ustaz şagirdlerine ders bermäne gelýär gaty perişan. Bir insanyň perişanlygy ýüzünde zahir bolýardy. İmam Azam Ebu Hanife rahimehullah maýdyjyk oglan munyň ustadyna soraýar, ustazy gaty perişan görünýärsiňiz. Näme teklip musibet bar diýip söýdüler. Onuň wady aýtdy ki sen men perişanlygymla näme işiň bar, wedy paňyl oky tabaňy diýip onuň wady ýazy etdiler.
Çünki ýanyar dersini okuyor, ýene hem ustadyň ýanyna gelip aýtdy ki, ustad perişan bolmakly, onu götüne bir juda bir gaty teklip de bolýar şagirdiň öyle. Mene soraky ustady perişanlygyny aýdyn. Gaýsy müşkilat peş bolsa bildirin hemkarlyk eder. Aýtdy ki, senin ihtiýaryň elinden gelermi ka diýip şöýdiýär. Aga gelse gelmese geljek gelmesini aýdyn diýip şöýdiýär. Onun wagt geler ýene qoldy hemkarlyk eder, gelmeden qoldy iştibah goýar diýip şöýdiýär. Ondan soň ustadyň o wakyany beýan etýär. Şu şekilde wakya, şu şekilde mesele diýär. Padişahın şu şekilde bir müşkilat bir hedip durmilden üstümde. Ki meniň dowdahy bilen jennetiň müsliler paýsaladyn. Dowdahy bolsam aýalym talak, jenneti bolsam aýalym talakdy. Ondan soň İmam Azam Ebu Hanife rahimehullah'ın adı aýtdy ki padişah bul müşkilimi men hallaýyn diýip şöýdiýär. Ima ustady bul müşkilimi men hallaýyn diýip şöýdiýär. Onda näme daýal näme diýip aýtdyr, onda diýetýär. Lekin ol wagtda aýtdy ki şol padişah bilen özüm bir ýeke mulakat etjek diýip şöýdiýär. Ana şu wagtda zaman men bu müşkilini hal ederim diýip şöýdiýär. Bolýar. Ustad öňde şagird ýa-da rawan bolar padişahyň alyna. Wagty ki padişahyň derbarına bolýar. Ustadyňyz aýtdy ki padişah salamat, seniň bu müşkiliňi biz hallamana geldik diýip şöýdiýär. Onda aýt müşkiliň diýip şöýdiýär. Onda diýär ki, mene men aýtjakda men şu gizik şagirdim aýtjak diýip şöýdiýär. Şonuň bilen alaýda bir hilwatda bir söhbet edin diýip şöýdiýär. Şu wagtda zaman siziň müşkilatyňy beýan eder diýip şöýdiýär. Padişahyň alaýda pesxana barýar. Onun öýdi şol padişah bilen oturan wagtynda İmam Azam Ebu Hanife öldürmädi jolan. Ol padişahdan sorýar ki padişah, sen zindegiliğine mükellef bolandan soň bir serserekay nazar et diýip şöýdiýär. Aýa şu zindegiliğin içinde, ömrüň içinde bir mertebe Allah tebarek we taaladan gorkup bir günahy terk eden ýeriň barmy diýip şöýdiýär. Şol günahy etmezlige, şol günahy etmän goýuşdyga gaýsy bir mahluk baýys bolan bolmasyn. Sırf Allah'ın hopy şoňa baýys bolsun, şonuň üçin günahy terk eden ýeriň barmy şonu gör diýip şöýdiýär. Padişah kelletini aşaksalap oýlanyp başga ýerden kelletini alyp çykan. Ha bir mertebe şu şekilde günahyny terk eden bar diýip şöýdiýär. Ona hem bir wagt diýär, ittifakan men pesxanaga geldim ýa teşnaga bardym diýär. Gaýsy bir Beytül Malyň kenizleriniň mahasin hoşsurat keniziň özi, munyň özi kälasyny alışdyryp otyr eken diýip şöýdiýär. Ondan soň şol kenizde birden soğuqum gitdi diýär. Şol kenizden öz jinsi haşatyny pürra etmek üçin baryp şol kenizi gujakladım diýär. Ondan soň ol kenizin özi hem meniň haşatymy gaýtarmady hem diýär. Men şonuň bilen şol jinsi haşatymy enjam berjek wagtymda diýär. Hiç bir ahadi gören hem yok, meni melamet güçlü hem yok, ol kenizin barasında am-tam ihtiýar meniň elimde hem bar. Lekin şoňa destiradyň edenden soň birden Allah tebarek we taalaň hopy meniň kalbym üstüne galaba edip, men birden onuň ýüzüne biýan sup ol kenizi şöýde goýup pes gaýtdym diýip şöýdiýär. Ol haýşatym onuň pürra etmedim diýär. Hatda ýa-ni şol kenizin ol maňa şu wagt zaman taňa hem etdi diýär. Ey innin padişah, sen bir ayalga onuň ady haýşatyň pürra eden taqaty towan sende ýok eken diýip şu şekilde taňa hem etdi. Şonuň taňa hemen tahammül berdaşt edip, ýene Allah tebarek we gorkan jahatinden men şol günahny enjam bermedim. Şol günahny terk etmekligime ýegane baýys bolan Allah tebarek we gorkusy diýip şöýdiýär. İmam Azam Ebu Hanife rahimehullah diýär, onda seniň aýalyň talak bolmandyr, beýgam aýalym bilen hem misterlik et diýip şöýdiýär. Ondan soň meydana çykyp onuň ulamaryň aldyna şol eýlany etýär. Ulamaryň o İmam Azam Ebu Hanife rahimehullah'dan onuň odatdy ki sen bol petwa näet jur'at bilen berdin diýip şöýdiýär. Deriň näme sen diýär. Tuma. Onda diýär ki dünýäň Allah tebarek we taalaň kelamyny maň ustadym öwretdi ki Sure we Naziat'da gelýär. Ve emma men khafa maqama rabbih ve nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Emma bir şahsy ki Allah tebarek we taalaň hof etse, öz nefsini haşatynyň gaýtarsa, besbe taqiq ol şahsyň jaýy bu bas cennet diýip aýtdy. Şu jähetden bol hem Allah'dan hof eden jehatinden onuň özi bir gunadan öz nefsini gaýtarypdyr. Allah tebarek we taala muny jaýy bu basy cennet karar beren. Şonuň üçin bul jenneti. Wagtyki jenneti we dowdahy bolmasa, munyň aýaly iştirakda beýgam aýalyň ýanyna barsyn diýip onuň özi diýip betdiler. Şonuň üçin Allah tebarek we taalanyň zikre, Allah tebarek we taala hopy hili munyň azamaty ziyada. Şonuň üçin insanyň kalbynda hemişe hopy Huda bolmaklyk hem derur. İmam Gazali rahimehullah Mukashifatul Qulub ýönüň kitabynda bir jawanyň wakyasy nakl etýär. Bir jawanyň gaýsy bir aýalga aşyk bolýar. Hemişe onuň muhabbetinde firifde. Hemişe onuň mowqifinde tepetalasynda gaýsy bir hilwatda şol aýalga mulakat etsem, şondan haýşatyny pürra etsem. Ittifakan ol aýalyň ol habar tapýar ki, näme ol jawanyň ol habar tapýar ki şol aýalyň özi bir kafila bilen gaýsy bir ýerge sapara rawan bolan eken. Bu jawanyň özi gerçi işi hem yok, lekin şol hem onuň özi meniň hem işim bar diýip şol kafilaga goşulyp onuň özi sapara rawan bolýar. O wagt zamanyň saparlaşyp şekli motor oty ýerde bolan ýok.
düýede atdy ulagly onuň ýollarda meýdanlarda gijany ötkermekle zerret bolýar. Kaplanlar harap ýadap gije bir ýerap düşýärler. İstirahat üçin hemmetnaň çaýyp ýatýar. Beste ahli kaplanyň hemmeti uhlýar. Ol jawanyň şu wagtda fursatny ganimet bilip, onuň aýagyny ujuly basyp, onuň şu aýagyň ýanyna barýar. Ýanyna barıp onuň öz haýşaty muhabbatini onuň izhar etýär. Aýal etdiriki derhal gaýtaranýar. Ýa-da feryat edip onuň şowkun şowalňa edip merdim alanda onuň izzeti abyryny himýele garanýar. Aýal hanjyda bir onuň ýaxşy aýal eken. Munyň aýtdyriki bar diýär, ahli kaplanyň ýeke görüp geldi hiç gaýt o ýa adam diýip söýdüýär. Tübeller bu ýerde bir meşhur iş gömürtek bolan wagtymyzda oraň alyny şermende bolup durmaly diýip söýdüýär. Jawanyň gatybegen ýekimiň aýdany metçe ekeni. Şu jähetden munyň beste kaplanyň her gaýsyň baş üstüne gelip durup görýär. Hemmesi onuň şirin uha rawan, horlukjak uhlaş betirler. Besýanatyky hemme uh diýip söýdüýär. Ontik Allahdan habar hem Hudadan hem habar diýär. Hudadan uhum ka ýömek diýip söýdüýär. Jawan oýlanyp durýar. Allah tebarek ve teala barasynda diýer ki la ta'khuduhu sinatu wa la nawm. Hudawant me hiç wagt mürgülemeklik hem tutanýok, uh hem tutanýok diýip söýdüýär. Hudawant mutlak hiç wagt uhlamýar diýär. Onda diýer, bendeleriň öýde eger uhlap duran wagtynda şunuň oýarygyndan hop edip, şunu görämasyn diýip bizler gunadan saklansak, Allah tebarek ve teala ki onuň alimul gaýbi we şehada, hemişe onuň oýa, her mahlukyň her halatda, her harakatyň harakaty we raftarynyň bahabar. Närekim jeda we siza berende de kudreti hem bar. Ondan sawalat güçi hem ýok. Şolaryň Allahyň öz bildiğinde pämidini bildiren bu bet hareketini görüp dursa, onu bile sermetmem käkip söýdiýär. Aýaryň bul aýdyny gepi, onuň okýanak barıp bol jawanyň kalbyna täsir etýär. Şöýede onuň şermende o şermisar bolup hyjaratda bolup onuň pestow edip gaýtýar. Şu jähetden onuň ol günahanyň işgy muhabbatini kalbyndan mükemmel çykaryp, onuň Allah tebarek we teala rücu etýär. Kança wagtdan soň ol jawanyň ölýär. Qaysi bir şahsyň o düşünde ol jawany görýär. Görse ol jawanyň jida bir nazy nimetde jennetde ýaşapýar. Soralyr ki näme jähetden diýse, şol bir makamda şu Allah tebarek we teala hop edin jehatinden şol günahny terk edenim üçin Allah tebarek we teala hoş gelip, meni şol endaza ulakan makamga ýetirip söýdüýär. Şunun üçin onda baýat bizler hemişe Allah tebarek we tealanyň hop bizlerin kalbynda bolmakly gaty zerur. Eger bir insan ki Allah tebarek we tealanyň huzurunda şermendegilikden hop etmese, ol insanyň dünýäde hemişe musibetlere duçar bolmaly. Şunun üçin bizlikler aýtýar, bir insany ki onuň Allah tebarek we tealanyň hop etmese, ol insanyň tamam mahlukatyny hop edip gelir diýär. Bir insanyň hopy Allah tebarek we teala bolsa, tamam mahlukat ol insandan hop eder diýär. Şonuň üçin Hazrat Rasul Ekrem sallallahu aleyhi we sellem bir bul makam jida ulaqante, şonuň üçin Allah tebarek we tealanyň hopy olan kalbynda bolan jehatinden tamam kainat we mahlukat Hazrat Rasul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hop etýärdi. Aýny şekilde awliýalar hem şekilde şonuň üçin insan hazarda bolsun, safarda bolsun, her halatda bolsa hem insanyň kalbynda Allah tebarek we tealanyň hopy we insanyň zibany Allah tebarek we teala bolmakly gaty zerur. Dua edin ki Allah tebarek ve teala şol iki sıfatny kema haqqy beslerine nasip etsin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas semiul alim ve tub aleyna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma a'inna ala zikrika ve şükrika ve husni ibadatika. Allahumma a'inna ala zikrika ve şükrika ve tilavati kitabika. Allahumma inna nes'aluka ilman nafi'a ve amalan salihan mutaqabbala ve du'aan mustajaba ولسانا صادقا ذاكرا شاكرا وقلبا خاشعا سليما وتجارة لن تبور وزوجة صالحة وأولاد صالحين ورزقا واسعا حلالا طيبا مباركا فيه. اللهم إنا نسألك زيادة في العلم النافع والأمر وبركة في الرزق وصحة في البدن وتوفيقا قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة بعد الموت ونجاة من النار ودخولا في الجنة الفردوس. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.